السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى بارسامızın etyen taat ve ibadetlerimizi ve hayrat ve ihsanatlarımızı ve din yolunda, diyanet yolunda şeriat-ı Muhammedini diriltecek bolup, onu tikeltecek bolup yani çekiyen zahmetlerimizi evet azamatlı dergahına kabul ve makbul eylesin. Ve barçamızı ümmet-i Muhammedi veren şu celeselerin hakkında, şuların yani hürmetine, avliyaların hürmetine, peygamberlerin hürmetine günahlarımızı mağfiret edip yani ötsün. İnşallah bir haftada Sure-i Fatiha, Sure-i Elhamd'ın o yarısı qalli, yarısını ayttık, inniki yarısını inşallah tercüme ve tefsirini aytıp da iştirer. Qarişan bir elham okuydu var, qav dikkat edin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selamet ol. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Fakat sana ibadet etiyar ve fakat senden yarıylık ve kömek ifleyar. İbadetini senin için has etiyar ve yarıylık fakat senden ifleyar. Senden başkadan yarıylık iflemeyar. Kalan ayetlerinin tercümasında inşallah ortalıkta okuyup da eştirir. Yani şu iki ayetin, şu bir ayetin yani tercüme ve tefsiri İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ey bar Hudaya, fakat sana ibadet etiyar ve fakat senden kömek tiliyar. Ey bar Hudaya, şun manası şu oldu. İyyâke, ey bar Hudaya, fakat sana na'budu ibadet etiyar ve iyyâke, fakat sana senden nesta'in kömek talep etiyar. Dilimiz bilen aytyan evutlarımız, aytyan medh-u sanamız, setayışımız, ey bar Hudaya, fakat senin kuşu. Ya beden bilen etyan ibadetlerimiz, namaz okuyat, araza tutuyat, hacca gitiyat, dilimiz veren etyan, bedenimiz veren etyan ve hatta malımız veren etyan ibadetlerimiz ey bar Hudaya hemmeciği sana üçündür deydiği. İbadetin özü üç form bolýar. Hudaý Taalaga ibadet etmek üç kısım bolýar. Üç delil sebepli ibadet edilýär Hudaý Taalany. Yani üç ferqa var ki Hudaý Taalany ibadet etýän bendelerden. Birisi ibadeti amme-i musulmanan. Qaw dikkat edin awdan ve şirin gurrunla bamın içinde. Amme-i musulmanan hemme musulmanlar Allah Zülcelali Hudaý Tebareke ve Teala'ni ibadet etýärler. Dili bilen evýärler. Hulasa mali bilen zekat uşrunu berýärler. Bedeni bilen namaz okuyarlar. Hulasa Hudaýyň ibadetini etýärler. Näme diýip? Taýin ki Hudaýyň cennetine gireýleýin ve cehenneminden gorneýleýin, cehenneminden gaseýleýin diýip şu niýet bilen Hudaýyň ibadetini edilýär.
ve köplenç adamlar, amme musulmanlar şu niyet bilen ibadet etdiler. 5 wagt namaza gelinýär näme dip? Arada suwsap, azygyp arada tutulýar näme dip? Taýinki Hudaý Taala namaz okuýmadan sen cehenneme oklajak diýipdir. Arada tutmadan owadyma ýakjak diýipdir. Şu owatdan gorkup däni gelýäs, arada tutýas, namaz okuýas, ibadet edilýär we ýene de inşallah beheştine barar, cennetine girer. Şu delili bilen ibadet edilýär. Bula indi ibadeti amme musulmanan. Köplenç adamlaryň ibadeti şu delilli. Amma ikilenci ferga ki olardan gawrak adamlar, ola cehennemden mekan gorkusy ýok. Mesela cehenneme girer dip şondan gorkup ibadet eden akla. O ya beheşte hoş olup ona da ibadet eden akla. Belki Hudaý Taalanyň ýanynda, öz Perwerdigarynyň ýanynda bir izzet tapaýyn, bir şerafat tapaýyn. Hudaýyň ýanynda bir muhterem adam bolaýyn, fiilagly bende bolaýyn. Şu delil sebepli Hudaýy ibadet etýärler. İkilenci ferga. Ki evvelkiden gawrak. Näme üçin ýene Hudaý üçin boldy? Beheşt üçin ýa cehennem üçin bolmady. Amma üçlenci fergalar ki Hudaý Taala hemmemizi şu üçlenci fergadan etsin. Ola däni Hudaýyň cehenneminden de gorkup ibadet eden akla, ya beheşte barar dip şoňa hoş bolup da ibadet eden akla, ya hatta ikilenci ferga ýaly Hudaýyň ýanyna aziz bolaýyn diýen akla. Fakat Hudaýyň halis öýü üçin, çünki ol Hudaý biziň eýýämiz, biz de bir bende laşy, biz de bir hiç bolup duran bende baýyp wezifemiz şu ibadet diýip de şoň üçin ibadet etýärler. Namaz okuýma bolsa, tesbih tanama bolsa, malından uşur zekat, sadaka çıkarma bolsa, o ya her bir ibadet bolsun. Onu eger şunu etmedip cehenneme girer dip o gorkular ýok. Ya şunu etmedip beheşten mehrum galar dip, ya Hudaýyň ýanyna aziz bolmar dip ýok. Ama şu biziň wezifemiz diýerler. Ki olara arif diýerler, üçlenji ferga. Hudaýy wakan tanypdyrlar. Hudaý Taala bir ibadete, bir çokunmağa şaýyste adam, liýagaty bar, biz şoňa bir ibadet etmelikden öýlerine wazife tutunupdyrlar şunu. Ve o adamlara arif diýerler. O adamlara aşyk diýerler, mecnun diýerler. Ve hatta şuride hal diýerler o adamlara. Indi birar şol arif diýen adamlarymyzdan bir näçe hikayet we gurrunla teýarlap gelip gowy dikkat edin. Şuride hal diýip kime diýerler? Mecnun, Hudaýyň ýoluna därilipdirler. Hudaýyň işi cehennemi diýmeýärler. Hatta şola öz aqidelerinde bir mowga Hudaý meni cehenneme oklasa da men razy diýär, men hoş. Şu kadar ibadet etdim, onda da Hudaý men cehenneme oklajak diýse men onda da ibadet etjek diýerler. Men cehennemden gorkup ibadet edem, Hudaýyň huk öz üçin ibadet etýän. O ya ibadet edemde Hudaý aslında meni hiç tat diýse, ay şu benden aslında hiç bir erzişi ýok diýse men onda da ibadet etjek diýerler. Wakan faqat halis Hudaý üçin ibadet etýärler. Onam Haji Abdullah Ensar näme diýär üçlenji ferqan hakynda? Herke toraşyna can rahat çekonet, ferzend ayal haniman rahat çekonet, divane koni her du cihan eşbahşi, divane eto her du cihan rahat çekonet. Herke toraşyna ey bar Hudaýa, her kim seni tanydy, senin wakaen Hudaýyňa bir liýagaty bar. Sen Hudaýlyga şaýyste, sen Hudaýlyga genişigli diýipdäni. Hudaýy tekmil suratynda tanıyan bende can rahat çekoner. Ol öz janymdan bezar bolýar. Geçýär özünden Hudaýy ýagşýar. Şonuň ibadeti bilen, şonuň ışky bilen, muhabbeti bilen değerliye Hudaýyň ýerinde. Ferzend ayal hanyman rahat çekoner diýipdir. Ayal oğlun şok, mal gara, mülk mal, gırdak olardan bezar bolýar o bende. İşlese de halal rızk tafenlip işliye. Oğlan uşağının arasında da olsa, niyerde de olsa, yüreği, kalbi Hudaý Taala'da. Hudaý Taala'nın zikr-i tesbihinde. Divane koni her du cihan eşbahşi. Ey bar Hudaýa bir bendeni öz divanan edip däni, öz aşykyn we arifin edip de. Şoma din-i dünýä senki diýsen, divane eto her du cihan raçy konet. Ol indi değerlidi. Hudaýyň ýolunda meznun boldy. O meznun adam iki dünýäni näme etsin? Maňa faqat Hudaý gerek diýerler.
Şunu düşünmeyene Musa peygamber, Musa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam şonun zamanasında bir sofişanın gurrunu var, şon aydayının qav düşünerdi onam aşet dep kime değil ya. Musa aleyhissalatu vesselamın zamanasında bir sofişan varmıştık. Abed Hudaýyň ibadetine meşgul, hemişe mescitte, namazda, ibadette. Onun bir gün Hudaý Taala feriştelerine diýipdir, şol abedi görýänmi diýipdir, ibadet etýän, namaz okuýany, 5 wagtyny namaza gelýär, öz iş şagady bilen meşgul, başga wagt ýene-de namaz bilen, qiraat bilen, tesbih bilen, zikir bilen. Hawa şonun fakat maňa üçin abetdigini düşünjek meňiz diýipdir. Fakat maňa üçin ibadet etýändigini. Hawa düşüneýli, hawa dikkat edin, näme diýipdir Hudaý Taala. Musa kelimullaha vahy edipdir. Ey Musa, senin ümmetinde şumat falan mescitte bir sofişan ma, bir abed ba, sen şoňa barda aýt, ibadet edip ýörme. Sen ibadetin peýdasy ýok. Hudaý seni cehennemi diýip aýtdy diýdi aýda diýipdir. Hudaý Taala Musa peygamber aýdypdyr ha. Şol sofişana aýt, sen ibadet edip ýörme, peýdasy ýok. Sen bir cehennemi adam diýip aýtdy diýipdir. Ona Musa kelimullah barıp şu sofişana aýdypdyr, görden namaz okuyup durmuşdyk. Ay sofişan diýipdir. Sen abi namazyňdan zatdan, ibadetinden peýda ýok. Hudaý Taala hut öýde aýtdy, sen cehennemi, sen peýda ýok, ibadet edip ýörme diýipdir ha. Onam şondan sofişana şeýlem diýipdir ha bolýa. Ona Musa kelimullah gidenden soňra bir ibadetini arttırmany durupdyr. Bejaýin ki we näme diýip men cehennemi bolmaly? Şumada selin men ibadetim ma, namazym ma, şumada selin namaz sadaka berdim men, näme diýip cehennemi bolsun diýmäpdir. On diýjek ýerine gelahany ibadetini arttırmany durupdyr. Hay biline goşap diýany, ön 10 rekat okuyan bola 20 rekat okuyupdyr. 100 rekat okuyupdyr. 100 esledipdir öňki ibadetini, köbeldipdir. Onun bir kullun o barada gurrun bolupdyr ha. O barada gurrun bolupdyr ha, falan sofişany bilýärmi hawa? Onna Musa peygamber şu Hudaý Taala tarapdan barıp aýdypdyr, sen cehennemi ibadet edip ýörme diýipdir. Onna da o sofişan ibadetini üstüne näçe etdi oladym diýip şudur o barada gurrun çykypdyr ha. Sonra bulan birisi gelip de Musa kelimullahdan sorapdyrlar. Ýa-ni başdan sofişanyň barıp aýdypdyrlar bir adamdan birisi. Hey sofişan diýipdir. Baba näme diýip sen ibadet edip şudur zehmetde galyp ýan diýipdir. Sen ki cehennemi boljaňa belli ahiretina bibat sen diýipdir. Baba lagyl şu dünýäni bir hoş geçir diýipdir. Wur iç ýok. Çew hoş geçir diýipdir bu dünýäni bir sürü agar diýipdir. O dünýäde sen cehenneme gitjek diýipdir. Lagyl şu dünýäde bir hoş geçir ahirim diýipdir. Şonda ol näme diýipdir indi sofişan gaw dikkat edin. Sofişan aýdypdyr. Eger nuran bolat azhaq ve ger nar Hudaýas o meraba bendegi kar. Hudaý Taala meni cehenneme oklasa da bir sualym var diýipdir ýa-ni sofişan. Aya Hudaý meni cehenneme oklamakla bilen Hudaýlygyndan çykýarmy şol Hudaý diýipdir. Ýok, men cehennemi bolanım bilen şola ýene bir Hudaý diýipdir. Wa aya meni sofişan cehenneme girenim bilen, o da girenim bilen men bendelikden çykýarmy diýipdir. Ýok, ýene Hudaýyň bendesi ahyrim men diýipdir. O Hudaý Taala da Kur'anynda näme dedi? Wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hudaý Taala dedi men insany jini yaratmadım meger ki Hudaýa maňa ibadet etsin diýip yarattym diýip Kur'anda da Hudaýyň öýle şey diýip aýdypdy. Hop men cehenneme girenim bilen Hudaýlygyndan çykmaýan bolsa, menne bendeligimden çykmaýan bolsam, o ýene de ibadet edip ýörerler näme diýipdir. Deňme cehennem oklasyn, nirip oklasyn, men ýene Hudaý üçin ibadet etýän ahyrim, beheşt üçin ibadet edemap diýipdir. Olam şonda Hudaý Taala feriştelerine diýipdir, "Aha, gördüňizmi men näme diýipdir. Şu bendäni cehenneme oklasam da cehennem üçin ma ibadet etjegim bilýän diýipdir. O bende fakat maňa üçin, maňa Hudaý diýip däni şu Hudaýlygymy boýnanyp ibadet etýär. Beheşt üçin ýa cehennemden gorkup eden akşy bende diýipdir. Musa kelimullaha ýene wahy edipdir, bar şunu buýuşly beheşt bilen men şonuň hemme ibadetlerini kabul etdim diýipdir. Aha. Biz
Huda için ibadet diyen şey. Ol arifle, ol şuride halu mecnun bolýarlar Hudaýyň dergahynda. Onu şu delil bilen ki, biz Hudaýyň bendesi, Hudaý da bilen perwerdigarymyz, biz wazifamiz Hudaýyň evinde secde etmeli, çokunmaly, ibadet etmek bizim wazifamiz diýerlemişdir. Şu delil sebeple ibadet diýerlemişdir. Yeki pişe şuride hali neveş ki dozaq temenna kuni ya beheş. Bir nefer şonyalık bir şuride halliyarlar, onyalık adamları Hudaýyň ýerinde däýerlipdirler, arif bolupdyrlar, Hudaýy tanypdyrlar. Bir şonyalık şuride hallan birinden sorapdyrlar ki dozaq temenna kuni ya beheş. Hay sofişan dipdirler, indi bu ýa başga bir gurrun ha. Sen niptirle şu kadar ibadet yan niptirle beheşte gawaryan ya cehenneme gawaryan diptir. Beheşte giretin gelýän ya cehenneme giretin gelýän diptir. Begofta mefors az menin macera pesendidem ki ance u pesendid mera. Waqan aşıqa Hudaý Taala. Baba menden buzurada sorama diptir. Beheşte girecekmi, cehenneme girecekmi, o näme diýdiň bolýar? Men näme ihtiýarym var ki beheşte girecek diýip aýdarma, cehenneme girecek diýip aýdarma. Pesendidem ki ança u pesendid mera. Hudaý meni beheşte oklajak diýip men beheşte gawaryan, Hudaý meni cehenneme oklajak diýip men cehenneme gawaryan dipdir. Hudaýym näme maňa söýdi men şonu söýýän dipdir. Nuşol adamlara şuride halliýarlar, mecnun diýerler. Onam Sa'di aleyhirrahman näme diýe bir beýtinde awdan edipden düşündirýär, bir aşygyň Hudaýa işgyny bir perwane bilen, kefilik bilen düşündirýär. Ey morg seher, eşk ze perwane biyamuz, ki an suğdara can şudu avaz näýamet. Ey sofişan, gel işgy däni perwaneden ewren, bir kefelekden, kefelegi bilýän bolsaňyz, bir şem yapsam, bir çıra yapsam, ışık yapsam, kefelekten daşından gelip aýlanyp durýar. Kefelek, perwane ışıky var o ada. O at bilen ışıky var, o adyň ýerinde däýerliýän şu kefelek. Hatta ki o at şonu yapýar, o at şonu öldürýär, aslan helak etýär, onda da şu o atdan açyşmaýar. Diýme men ölsem öleýin, kimin ýerinde ölýän, o adyň ýerinde ölýän, o at men mäşugam dipden şu form eşk edipdir. Gel eşki, Hudaý Taalaň ýanyna şu form etdiýär. Aslan Hudaý meni o ada oklasan, diýme meni ýaksan, Hudaý meni ýakandan sonra men iftihar eder oma diýip şu form aýtýarlarmyş sofla. Biz aşyk adamyň ibadeti beheşte girerini ona hoşda däl, ya cehenneme girerini däni ona da gorkup ibadet eden akla. Belki fakat halis Hudaý üçin ibadet etýärler. Ki olara aşyk diýerler. Waqan Hudaý Taalaň işgyny tapypdyrlar. Işk diýeni näme? Aya işki gördükmi, bilýäsmi işk diýip näme diýilýär? Şu dünýäde aşyk bolan, taryhda tamam gurrumy sebit bolan, hemmemiz de eşitip bilýän adamymyz. Ki Leyli we Mecnun. Mecnun ike Leyli aşyk bolýar. Bunun ışkyny ışky mecazi diýerler, ışky hakyky. Sen gelip Hudaý bilen aşyk bolsaň, Hudaýyň ışkyna girsen, ona ışky hakyky diýerler. Bir benden ışkyna girsen, ona ışky mecazi diýerler ulamalar. Indi şunun ışky bilen ışky hakykyny düşünelim. Leyli Mecnun'un ışky bilen ışky hakykyny düşünelim. Işky hakykyda olan nagat ibadet kän etseler, nagat kıyınçılık bilen ibadet etseler, özlerini olca bilýänmişdikda. Indi şunu ışky mecazi bilen düşünelim. Bir gün ýa-da Mecnun'dan sorapdyrlar. Mecnun'dan sorapdyrlar. Ey Mecnun sen ýaşyň näçe diýipdir? Bir ýaşyňy aýtdy berdene bir de diýipdir. Mecnun da şomaga bir 40 ýaşynda, 45 ýaşyndaky adammışdyka. Onun sen ýaşyň näçe diýilende bu diýipdir 40 ýaşynda diýipdir. Mecnun. Bu näme diýýärsiň diýipdirler. 40 ýaşly ýerde sen bir ýaşyň 30 ýaşynda diýipdirler. Näme 40 ýaş diýdi? Bu näme diýipdir?
Onun Mecnun şoňagy näme diýipdir? Hawa men öz yaşan yaşym aşy 40 ýaş diýipdir. Ýöne 1040 ýaş diýenim ýakynlykda diýipdir, bir leýlimi gördüm diýipdir. Bir şoň jamalyny, bir didaryny gördüm diýipdir. Şu gören lehzäme 1000 ýyl bilen çalışmaýan diýipdir. Özüm on ışkyny birçe leýlimi gördüm. Şu gören lehzäm beraber ba 1000 ýaş diýipdir. Men 1040 ýaşymda şoň bir lehze leýlimi gördüm diýipdir. Bir lehze öz meşhugaty bilen bolanda şoň 1000 ýyl bilen näli çalışmaýanmışdyk. 1000 ýylyň beraberine goýýanmışdyk. Beýle wada bil ışkymy Hudaý Taalaga bir de şey etmeli. Namazymyzda, mescide gelişimizde, şunyalyk oturuşumyzda Hudaý bilen bir razy niyaz etýär, bir munajat etýär, şunyalyk oturuşumy, şunyalyk namazy 1000 ýyl bilen çalışyp bolmar ha musulman dogullar. Näme diýip, şoň biz de öz meşhugamy otyrsa, biz de öz meşhugamyzyň bir didaryna, bir jamalyna, şu bir lehzäni 1000 ýyl bilen çalışyp bilmär ha. Mecnundan ýaşyň näçe diýende 1040 ýaşynda diýipdir. Näme diýip 1000 ýylyny faqat leýlini birçe lehze görüpdir, şoňa çalışmaýan 1000 ýyl bilen diýipdir. Onun ýanky şuurida haly da şoň ýaly. Her nagat Hudaý bilen bolsalar, şoň erzeşini kän bilýärler. Olzu bilýärler şo Hudaý bilen bolandygyny. Onun ýene bir gün Mecnundan sorapdyrlar. Haw dikkat edin, iki ferge bolup gelipdirler. Ey Mecnun diýipdirler. Sen biziň aramyzda dawer bol, gazawet et. Aya ehli tesennun, hak ehli tesennunun kimi, ya ehli teşeyyun kimi diýipdirler. İki ferge bolup baripdirler. Mecnunun ýanyna, ey Mecnun, aya hak ehli tesennunun kimi, ya ehli teşeyyun kimi, ehli tesennun falan falan diye, ehli teşeyyun falan diye, olar her kim öz delaýellerini aýtypdyrlar. Ey Mecnun, seninle bir gazi bol, bir dawer bol, bize gazawet et, hak kimki diýipdirler. Mecnun diýipdir, eger de olsa hak leýlinki bolmaly diýipdir. Bundan gelipden ehli sünnet näme, ehli teşeyyun näme şonlar zoralatylar. Mecnun näme jogap beripdir, şon fikri, hatyrady, hemişe leýliň üstünde bolansaň, eger de olsa hak leýlinki bolmaly diýipdirler. Onun şonuň ýaly indi on işki bir mezazydy bar. Bir bendi bilen näme işk edipdir. Inni Hudaý bilen işk tapan adam ki ona işki haqiqi diýerler. Sın Hudaý bilen aşyk bolýan adam, olaryň da fikri, zikri Hudaýdan aýrylmalydyr. Hatta namazlarynda, ibadetlerinde hemişe Hudaýyň fikirinde hawasyny jem edip, tamamy huşu bilen, tamamy tawazu bilen namaz okuýarlamışdyr. Hatta biziň mezhep başymyz Imam A'zam İmam Ebu Hanife radıyallahu teala anhu biziň mezhep başymyz we görer özümiz şol namaz okuyup durmagy bir wagt bir bagyň aşagynda namaz okuyupdyr. Şo bagyň üstünden bir olukon ýylan namaz okuyup durmagy şu Imam A'zamyň üstüne gasypdyr ha. Üstüne gasyp boýnuna zadyna çoluşyp lad edip şeýdip ýylanlaryny gidipdir. Amma İmam Ebu Hanifem atdan habar da bolmapdyr şu zatdan ýylandan. Sorapdyrlar ýylan sen falan çokon nädira, çakan nädira? Onda imam diýipdir, hani ýylan diýipdir. Baba namaz okuyup durma bir ýylan var üstüne diýipdirler. Ey meňe habarym ýok diýipdir imam Ebu Hanife. Näme diýip şu namazlarynda fikri, zikri tamamy zady Hudaý bilen, ibadeti bilen, öz şowky bilen, lezzeti bilen her näme ittifak tutun ola bilmeliler. Onun ışık diýeni şey, biz üçlenji ferganyň Hudaý Taalaga ibadet edişleri faqat halis Hudaý üçin ne dowlatdan gorkup we ne beheşte hantama bolup, umydwar bolup. İyyâke na'budu, amma inni gelin şu ibaretin üstünde biraz gurruma deýdim. Waqan Hudaý Taala näwet awazan aýdypdyr. İyyâke, ey bar Hudaýa faqat sana na'budu ibadet edýär. Näme diýip na'budu iyyaka, ya na'buduka diýmäpdir. O zamanatı näme bolýar? Ibadet etýär, ey bar Hudaýa seni. Yani öňçe Hudaýy getirip onuň ibadet etýär diýipdir. Haw dikkat edin şunu. İyyaka, ey bar Hudaýa faqat sana na'budu ibadet etýär. Ibadetin şu form getirilipdir. Bu jurada ki na'buduka
ibadet etmez ey bar Hudaýa sana. Öňsek ibadet edip onun Hudaýyň adyny getirilmeýär. Hudaý öň getirilýär, onun ibadeti getirilýär. Nämedir? Mufassirinler bir owadan hikayetli bilen düşündürüp durlaşyň delilini evvelki haw dikkat edin. Sen öňsek ibadet etmeginden öňsek namazynda bolar, aradanda bolar, sadaka bermeňde bolar, her bir zatda. Eger beter de namazynda sen ma'budy ýadyna düşürmeden ibadet edende kime ibadet etýän? Tarafın kim? Hudaýdygyny bir ýadyna salmasaň ibadetinde lezzet alyp bolmaýar. Okuyan namazında bir huşu gelmeýär, korku gelmeýär sana. Nämedir? Çünki fikrin, hawasyn başga bir ýerde kime ibadet etýärligiňi bilenär. Öňçek bir Hudaýa sana ibadet etýär sepdäni bir Hudaý öň ýadyna salmaly, ondan sonra ibadeti başlamaly da. Meselen, bunu düşünmek için bir olukon görüşýän ustad birde varmışdyk ovada. Bir ovada ustad varmışdyk, öýle görüşüň ustady bir pälwan. Onun bir toýda, bir märekede görüşi bolanma başga bir owanyň pälwany ki o da bir şagird adammışdyk. Bir täze warytmışdyk görüşiňden hünärine. Bir gelip bir ýa-da ustad bilen görüşmany durýar. Bu owan ustady da bir bellemşaha adam, ma'ruf adam. O falan ustad, falan görüşüň adam, falan pälwany tanylýan adammışdyk ha. Ýöne o owadan gelen muny tanymany, mun ustaddygyny bilmäni bu bilen görüşe turupdyr, görüşe çykypdyr. Ona minni görüşe çykyp, o da bir şatyrzadymyşdyk, o ustady görüşünde ýykypdyr ha. Onam ýene görüşipdirler, ýene de ustady ýykypdyr bu şäger. Indi tarafyň ustaddygynyň habary ýok ha. Ona muňa däni bu kynda borup aýtypdyrlar, "Hey" diýipdir, "Tuwalymdan falan ustady ýykypatyn ha görüşünde" diýipdirler. Ona başy falan ustadmy ýa? Ýene bir görüşipdirler, ustad muny derza ýykypdyr da. O näme öň tanymany ustaddygyny bilmäni ýöne ýykypdyrmyşdyk da. Sonra ustaddygyny bilenden sonra bir heýbet gelipdir, bir gorky gelipdir. Korku bilen basylyp şu hormatdan ýykylypdyr da. Indi sen namaz okuyjak moga, Hudaý ýadyna düşmese, ma'bud kimdigini bilmäni, ýöne namazy eňil kalyp bir pazar etsen, lezzeti ýok bolýar. Amma öňçek bir Hudaý ýadyna düşürip, "Wa men kime ibadet etjek bolýan? Rabbul alamin bolan, hemme alam jahanyň eýeferen Hudaýa ibadet etjek bolýan, o men nipdäni öň bir Hudaý ýadyna salyp, sonra ibadet etsen, beter huşu bolan, beter gorkup we beter lezzet bagş bolup ibadet edebilir, bilersiň diýipdirler ulamalar. Biz şu sebäpli öňçek iyyaka ibar Hudaýa sana na'budu ibadet etýärsemeli. Onam ikilenji deliller ibadet waqan qyn. Mesela mescide namaza gaýtmak, kışın ısında, sawukda, tomuzda kılgında, yağıllığında, palçıklığında, waqan mescide gaýtmak qyn, ibadet düşmar gelýär sana. Ýöne ibadetden öňçek bir iyyaka diýip Hudaý ýadyna sal, Hudaý ýadyna salyp da kime üçin ibadet edýärligini bilsen, ol qynçylykla sana anzak bolýar. Onuň sen keyf edipden ibadet agaşyň aýtýan. Nämedir? Çünki şu palçykda hawada, ýagylly hawada, kılgın sawuk diýmäni mescide gelip okuyan, şudur qynçylyga dostar bolýan nämedir? Hudaý üçin, öz maşugyň üçin, öz ma'budyň üçin. Onuň bula sana anzak bolýar. Meselem bir aşyk maşuk bilen gowuşup bolýar da bu gurrunlary. Bir aşygy, bir adam ki bir maşugatla ba, şol maşugaty sebepli muny şalla gurmany döktürler. Hay märekäňsinde arkadan yalanaşlap, bir şallagy da ýani başardygyndan gaty zerbe bilen gurýarmyşdyk bu aşyga. Amma aşyk çünki aňyrda öz maşugaty ba, öz söýýäni däne görüp oty şony, gurnup durany öz aşygynyň däne gurnup duran görüp oty, şu aşyk däne bejaýa inki ahawaq edip, eýway bu şallaklaryň däne diýip gıygyryp ağlasyn,
Yöne keyfede oturan bolmaly şallak iýenme. Näme dip şol öz maşugaty gözle oty hamne. Maşugaty üçin näli? Gelip şallak iýoty, şoň huzurunda, şoň däni görüp duran jaýynda şallak iýenme, o şallakly däni şirin bolup degýän bolmaly, süýjü bolup degýän bolmaly. Näme dip şoň maşugaty wa öz söýýäni wa, şoň gözüniň öňünde görünip oty. Indi sen de aşık bolsaň, senin maşugun Hudaý Taala seni gözle otyr ahire. Lep şu soğukta, şu yağıllı havada edilip de yani palsonun içinde kıyınlanıp mescide gaytyan yadına sal Hudaý şimat men görüp oturandır diye. Hudaý meni görüp oturuyor ve şunun mukabiline, şunun gözünün önünde de şunu yani kıyınçılıkla veren Hudaýyma ibadet etmeyene barayan şey diyden sen o kıyınçılıkla yağıttan çıktı ya. Öz meşruğun için etdiyan da bu kıyınçılıkları. Yani ahirki delil İyyâke na'budu. Öňçe Hudaýy aýdyp onuň ibadet etmeli. Näme dip? Çünki eger öňçe na'budu ibadet etýäs bir. İyyâke ibadet Hudaýa saňa diýsen, öňçe ibadeti aýtsan, şu ibadeti aýtdym, şoňa şeytan seň ýanyna gelýär diýär. Häzin ibadet etsek bolan gel boça ibadet ede. Gel sen güne ibadet et. Gel sen ağaca, daşa, falana, oda ibadet etdip, şeytan fakat özüne çık bolýar diye ibadetini. Onun sen iyyake dipden Hudaýy getirden sonra şeytan kaçıp gitdiýär. Ýöne öňçe gelipden sen iyyake ibadet Hudaýa fakat sana diýip de Hudaýy aýtsan, onuň ibadet etýärsen şeytan sen ýanyna ýörüp bilmeýär kullan. Seni de yani boça ibadet et, güne ibadet et dip aýtmany gelip bilmeýär ýanyna. Bir de yine bir owadan gurrun iyyake na'budu'da näme dip iyyake na'budu ibadet Hudaýa biz ibadet etýäs dip jemy gaýdylypdyr. Biz ibadet etýäs diýilipdir. İyyake a'budu ibadet Hudaýa men sana ibadet etýän diýilmäpdir. Biz ibadet etýäs diýilipdir. Näme şu şeýle üýşüli gaýdylýar ibadeti. Çünki iki delil sebäpli. Birisi eger sen näni men ibadet etýän sana diýenne bir gurura meňleşýär, kibre meňleşýär, mellige meňleşýär. Ibadet Hudaýa sana men ibadet etýänligiň bir form mellik getirilýär. Ol Bismillahirrahmanirrahim beýetiniň gurruny aýtyp, gyýafalýan adam yani mellik etýän adamyň erzişi ýok. Pesbällik üçin näme diýmel iyyake na'budu. Ibadet Hudaýa biz sana ibadet etýär. Men şu ibadet etýänleň biri ibadet Hudaýa diýmeli. Tamamy tawadu bolan pesbällik bilen Hudaý Taalaga ibadet etmeli. Niçe pesbällik bolsa Hudaý jennäni ýokary kaldyrjak da, magamyny ýokary geljek. İkinci delili de eger sen iyyake a'budu ibadet Hudaýa men sana ibadet etýänligiň Hudaý diýjek baraňyrda dur. Sen ibadetin gerekdädi diýse diýamaly. Sen kabulla diýse diýamaly. Amma iyyake na'budu diýsem, ibadet Hudaýa biz ibadet etýäs. Biz ýanyna ýani näme? Ibadet Hudaýa peýgamberler bolup, awliýalar bolup, şehitler bolup, hatda ferişteler bolup, hemmämiz bile sana ibadet etýäs diýsem, Hudaý Taala bar aňyrda dur diýip bilmeýär. Näme? Şol onuň ferişteleň ibadeti we peýgamberleň ibadeti we ibadet Hudaýa biz peýgamberler bilen sana ibadet etýäs diýdim. Hudaý Taala şu peýgamberleň hurmatyna da teňkinle kabul etjek da. Şol sen de şolaň jemy bilen ibadet etdiň bolýar. Onun fakat men ibadet etýän nimeler, ibadet Hudaýa biz ibadet etýäs diýip jemy diýip aýtmaly. Onun iyyake na'budu ibadet Hudaýa fakat men iyyake na'budu ibadet Hudaýa sana biz ibadet etýäs we iyyake nestaîn we senden kömek talap etýäs. Fakat senden kömek talap etýäs. Başga bir botdan ya kafirdan ya bir bidirek boluksuz yerden kömek talap etmeýär. Ibadet Hudaýa fakat senden kömek talap etýäs. Meselem öz ibadetimiz kıyınçılık bolýar, namaz okumamızda kıyınçılık bolýar. Ibadet Hudaýa sen kömek etmesen biz ibadet edibiljekdir. Ya sen kömek etmesen biz günahlardan gaçyp biljekdir. Biz ibadet Hudaýa biz fakat senden kömek talap etýäs diýdiňiz. Sonra ayet İhdina sıratal mustaqim. Bizni doğru yola hidayet eyle. İnsan iyyake na'budu diýse tawhidni izhar etýär. İyyake nestaîn diýse özüniň ajizligini sabit edip kömek we ýarylyk talap etýär. İhdina sıratal mustaqim diýse de dininde sabit bolmagy isleýär.
dinine sabit bolmagy islemek uly we muhim hajatlardandyr. Hatta enbiyaların ve awliyaların talep etýän zadydyr. Çünki insan şu wagtda durmuşuna etimad ederi ýokdur. Hatyma we akybat muteberdir. İblis näme gördi? Özüniň zahirine etimad edip agybatyny fikir etmäligi sebepli. İhdina sıratal mustaqim. İhdina eybar Hudaýa bizi hidayet et. As-sıratal mustaqim doğru yola. Bir doğru yolla bizi saklawar. İslamyň ýoluna, şeriatyň ýoluna, peýgamberimizin dinine bizi saklawar, başga dinlere barmaýlym. Birden Hudaý saklasyn kafir bolamaýlym. Sen öz imanyňa şumatly bolup duranyňa aslan onam ýokda. Hudaý saklasyn. Meselen Bel'am ibn Ba'ura diye ya Bersisa diye olukon awliýalamışdyk, olukon pir bolup gesen adamlamışdyk, amma ahir demlerinde kafir bolup gitipdirler dünýäden. Onun hemişe dua etmeli ey bar Hudaýa, ahir demizde iman ver. Ehdina şu doğru yolla hidayet et, doğru yolla sabit kadam aýlandyr diýip hemişe duamyzda şu bolmaly. Onun ýöne hidayet diýeni Hudaý Taala tarapdan öz mahluguna hidayet 4 form bolýar. Owadan gurnumly dawamyň ysynda da. Hidayet öz mahlugatlaryna, öz halkyna Hudaý Taala hidayet edipdir. Hidayet diýen bir ilmi beripdir. Bir zady goýupdyr şoň zadyna. Şoňa hidayet diýerler. Evvelkisine hidayete amma diýerler. Hudaý Taala hemme zatda bir insanda, hatta heýwanatda, hatta baglarda, hemme zatlarda bir hidayeti goýupdyr, bir ilmi goýupdyr. Meselen kan misal, ýöne bir-iki däne misal tutaýlym. Şuma sagyr we goýun we diýe we hatta eşek, güjük her bir zatda misal tut. Giýijilikde diýär-de imtihan etden gören we görendirseňizden giýijilikde hawan garaňkynyň üstünde garaňky hawada temşat sagyry ýa meselen diýäni garaňkyň üstünde owadan çykaryp da hal başga bir owa akitýän şo sagyryň aslan görmeder şol owa. Şoňa akitip de goýup gaýtsam, ertir günnizlikde şonlaryny çözsem, şo ýoluny ağlaşmany, hiç bir iştiwa etmänjik ýere şu öňki gelen ýolundan owatyna gaýtyp bilýär-de. Bir heýwan, sagyr bolar, diýe bolar, it bolar, hatta eşek bolar. Öz gelip beren owasyndan giýjäň içinde garaňkyda, aslan hiç ýerin kökezmänjik, şonu bir owa akitdi goý. Erti şoň özü şu ýoluny ağlaşmany ýerine gaýtyp bilýär heýwanatlar. Indi şu bir hidayet, bir ilim. Aya şu ilmi, şu danışy, şu hidayeti kim beripdir şol heýwanata? Allah subhanahu wa ta'ala'nın özü beripdir. Ve ya mundan beter geňrek görürüm. Şuma buğdaýyň dänesini biz ýere däni gömemizde şol çyşyp rutubatly bolup däni bir başy rişa bolýar, bir başy baý bolýar, ösýär gitýär. Ýeriň aşagyna galýan däneler göwürýär. Amma näme dip Karınçka da buğdaydan yerin aşağında koyuyordu, öyle hininde koyuyor. Yani karınçkanın öyüne hin neyliyordu. Mesela kuşun madıra öyüne hıvırtke diye Türkmen. Onun şu yerde kurçuk oluyor, karınçka oluyor, şunun öyüne hin diye Türkmen. Onun karınçka da mesela buğdayı öyle hininde cahiliye, öyle yerin aşağında cahiliye. Hükmen şuna da yağın deviye, su deviye, rutubet bolya. O buğdayla ifenemi dik koyu görmeye. Hani sen yere buğdayı sepsem, üstünü kumbelen örsem, şu buğdayı koyu görüyor ki. Ama karınçkanın zahire eden buğdayı koyu görmeye. Ne mi diyeyim? Son Hudaý Taala karınçkada şon ilmini koyuptur, şon hidayetini koyuptur. O näzire? Karınçka wagtyky görýär, buğday çyşyp däni rutubetli göwürjegini bilse, şu buğdaýyň 2 gapdalyny däni deşýär diýär. Buğdaýyň 2 gapdalyny dewýär, onuň buğday däni ösüp bilmeýär, reşe tutup bilmeýär. Ya baý bolup bilmeýär şu buğday, şol däni. Inni karınçka şol zady bilen, kiçiligi bilen, şol ilim başonda, şu hidayet baş, onu kim beripdir? Beşek Allah subhanahu wa ta'ala'nın özü beripdir. Bes bula hidaye amma kullan hemme mahlugat
şonun ýaly her kim öz zadyna göre aýdyp otursan, her haýsynda bir ilim bar. Ya mesela yine bir tane misal tutayım, ona bir kilencik geçelim, kendi vaktinizi almayalım. Mesela, şumat möy var da, möyün öz öyü var, tarı enkebut. Şonu da yani beceriye, şonun ilmini kime öğretiptir? Ya arı, şumat baları özüne de yani öyü beceriye, şonun öyünü becermeyeni kime öğretiptir şona? Beter de arıyıntı gen. Arı mesela şiş zeliyet ya da öz ketewini, şu şiş zelliğinin her bir zelli hemmeci bir-birine dem. Şuma sen näçe ýyl ders okuy, aslan mühendis bol. Bir şiş zelliğini sen özüň çekçek bolsaň bir ýeri hatkeşlik çekip bolmaýar. Hemmeci deňedip bolmaýar. Amma ary ne elinde deskeş var, ýa-ni hatkeş var, ne bir zat var. Gelip de yani dogurca edip şiş zelliğini çykarýar. Şu hidaýety kim beripdir? Beşek Allah subhanahu wa ta'ala öwredi beripdir. Ama ikinci hidayet-i khassa bu insanların arasında yoktur. Huday beşere, insana bir hidayet beripdir, bir ilim beripdir. Şumat görüp otyňyz ki aslan bir nagadyr ha giň zatly ihtira bolýar, çykyp oty. Nagad teknoloji öňe gidipdir. Hemme zatlar çykaryp otyrlar, demir bilen näni maşinalar diýen ýa bir küçücük bir vesile veren yani dünyanın yüzü veren kepleşi vermeli, dünyanın yüzünü gözle vermeli. Ve ya şunun yalıp ne kadar ha ihtira olup duran zatlı ki aslında medal tutma gerek de görüp otid, şu ilmi danışı kim veriptir? Beşik Allah subhanahu wa ta'ala'nın öğüdü veriptir. Ve üçüncü hidayet, inni bula kullan beşeriyeti, çe musulman, çe kafir, hemme kişi şunu yalıp ilim veriptir Hudaý Taala, bir aklo, bir fikir ve şuur veriptir. Üçüncü hidayet-i ahas, bir hasran adamların hidayet tapması ki Hudaý Taala taraftan. O da mümin ve musulmanların hidayeti. Şumat gözle otursak, her bir ferqa özüne bir Hudaý tapıptır. Bir näsile günah Hudaý diýipdirler, bir näsile oda Hudaý diýipdirler, hatta bir näsile sygyra Hudaý diýipdirler. Amma elhamdülillah, Hudaý Taala bize hidayet beripdir. Bize tawfik beripdir, munyalyk bir teleke ýere gitmäpdir, teleke agydelere gitmäpdir, dogry ýola hidayet beripdir Hudaý Taala ki Hudaýyň özüne biz Hudaý diýip şoňa ibadet etýäs. Ki muňa hidayet-i ahas diýerler. Onuň dördüncisi ahassul ahas. Hidayet-i ahassul ahas her bir hasla ki ola ýanky awliýalar, şurida hallar mecnunna o hidayet etýär ki Hudaý Taalanyň esraryna, Hudaý Taalanyň bir näçe nähofda goýan zatlaryna ýetip bolupdyrlar. Hatta şonu bilýärler. Bir iki däne owadan gurrunda barmyňysynlar. Ýanky Çengiz Han diýe, Halaku Han diýe, ol Mogollaň däne gurrumy. Tarihte okup görýän bolsaňyz, Mogollar Misra hamlet diýe, Misra utýa da. Onuň şo Halaku Han o şolaň däne oğlanları şu Mesre hamlet çekmağa şu zamanın awliyalarını çağırıptır, ulamalarını. Onun biz deyipdirler Mesre hamlet çekbolýar, Mogollar Mesre hamlet çekbolýar. Aya biz otururmuk aya uttururmuk aşa hamlemizde, şu gurşumuzda deyipdirler. Onun şu awliyalar, şu ulamalar siz yani gidin Mesre hamle edin, siz Mesre utçuk deyipdir. Siz de Mogollar Mesre utsuk piruz boljakdyrsňyz, we şu gurrun Qur'anyň içinde Elham surasynda wagtdyr. Siz Mogollar gidip de Misri hamle edip de Misri'den utsaňyz, şu sure-i Elham'ın içinde wagtdyr. Amma hanşa biz tabi bilmeýärsa, ol bir haqaýyk esrar eki Elham'ın içinde goýulypdyr, onu ýanky ahassul ahas diýen adamla tabi bilýär. We ýa ýene bir däne misal Salahaddin Eyyubi azyk leşkeri bilen Beytul Mukaddesi yani fethetdiýär. Beytul Mukaddesi Qudsy yani gurşmany edip şonu fethetdiýär. Onam şu Ebu Eyyub Ensari gitmeginden öňçe öz zamanynyň ulamalaryndan soraýan men Qudsy yani fethedebilir mukam azyk leşkerim var, serwadym az diýär. Onam şonda ulamalar diýär, sen git, sen Qudsy yani fethetjekdirsiň, şon şu gurrun Elham'ın içinde Maliki Yevmiddin'in içinde var diýipdir. Maliki Yevmiddin, kıyamet günün maliki dediği da,
zahirine hiç şart yok ama hakikatinde, esrarında, sırlarında ki onu ahas adamla düşünüyor ve biliyor. Şöyle deyiptirler sen git, keden fethetçığın şu Maliki Yevmiddin'in ısında bağ aydıgıl deyiptirler. Onun ahirki vurduğunda, ahirki ayetlerde okuyayım, onun elhemin havaslarını aydıp da bicelesen sonlar. Sıratallezine en'amte aleyhim. Özlerine nıgmat verilen bendelerin yoluna birini hidayet eyle. Nıgmat verilen bendeler, enbiyalar ve siddiqinler ve şehitler ve salihinlerdir. Bizni şu form bendelerin yoluna hidayet eyle dediğidir. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Özlerine gazap edilenlerin yoluna ve gumrahların yoluna birini hidayet etme. Özlerine gazap edilenlerden maksud asiler, günahkarlar. Gumrahlardan maksud da cahil onlardan Hudani tanımayanlardır deyiptirler. Ama bazı müfessirinler aydıptırlar, özlerine gazap edilenler Yahudiler ve gumrah olup zelalette yaşayanlar Nesraniler deyiptirler. Biz meni Yahudilerin ve Nesranilerin yoluna hidayet etme dediğidir. Onun elhamdan sonra hemşe amin nimellah. Amin dediğine ama amin dediği duamızını kabul ettiğidir. Amin diyen kelime Kur'an'ın değil. Yani sahabalar ve tabiinlerden bir ahadi amini Kur'an diyeyim. Kur'an'ındır deyip aytmaktırlar. Yani Kur'an'ın değil olsadan Sure-i Fatiha'nı okuyan adam okuyup olanına amin deyip aytmak sünnettir. Ama sıratellezine en'amte aleyhim. Bizi doğru yola hidayet et. Ol bir adamlar yolu iken sen onlara nıgmat beriptin. Avliyalar, salih bendeler, peygamberler şolun yürüyen yollarına yürüt. Gayril mağdubi aleyhim özüne kaharlanan bendeler. Veleddallin ve gumrah ol adışan bendelerden etme. Yahudiler ve Nesraniler ve münafıklar ve onyalık adamlardan etme deyip Huday Teala'dan dilediğimizdir. Onunla şu suranın hususiyatından, dertlere şefa oluşundan ayıklar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu teala anhu, Peygamberimizin yani olukun sahabalarının biri. Şunun qıydı Esma diyen bir qıydı var. Şu gurrun meriyeke Peygamberimiz bir gün ayttı diye her kim Cumğa namazdan sonra 7 yola şu elhemi okuysa, elhemden sonra da 7 yola kul huvallah, 7 yola kul a'udhu bi rabbil felak, 7 yola da kul a'udhu bi rabbin nas. Her kim şunu namaz cumgadan sonra okuysa, şu cumgadan ta o cumgacılığın Huday Teala şunu afet ve beladan ve teleke günahlardan saklar deyiptir. Peygamberimizden aytıptır şunu Esma radıyallahu teala anha. Näme boldy? Cumga namazdan sonra 7 yola elhem, onun kul huvallahu ahad, kul a'udhu bi rabbil felak, kul a'udhu bi rabbin nas, olar da heraydan 7 yola okuyun boldy. İkincisi bir merize şefa bolacak bolsun diýsem, bir liwan su almaly. Şu bir liwan suwa 40 mertebe şu elhem okuyun boldy. 40 yola. 40 yola okuyandan sonra şu liwan yani okuyan adam liwan sudan biraz onu ağzına alıp da şu merizin üstüne sepmeli. Meriz de şu liwan sudan içti. İnşallah şefaat edipdir. Yani geçen haftada Bismillah'da da aydıptık. Şu sani belli olayım. 40 defa okuyun boldy meriz için. Hatta Hazreti Hüseyin radıyallahu teala anhu Peygamberimizden aktığı o da şöyle katın merizler yatıptırlar. Sonra Peygamberimiz şifarın bir leyvanı 40 defa elhem okuyup yani o içirip durup üstlerine sefeleptir. Şo bilen şefaat tapıptır. Üçüncüsü öýüňde bereket gerek bolsa, baýlyk gerek bolsa, aýşy garyplyk bar, bir boluksuz zatlar bar, şu öýümden aýrylsyn diýsem, öýüňe girende bir elhem, bir däne kul huvallah okuýsan, Huday öýüňe bereket ýagdyrar diýipdir. Bir defa elhem, bir defa kul huvallah. Şunu hemişe edebilmesek de lağıl bir defa etip görelim haşyp gaw eşdiýän gurrunlarymyzy. Gözüňde bir agyr baý bolsa, gözüň zayıf, ya gözüň ýaşar ya, ulandy her bir zat gözüňde bir naksy baý bolsa, şoňa şefa bolsun diýsem, ertir nama sünneti okuyup bolandan
farda çelleyen. Şu sünnet bilen fardının ortasında 41 defa elhemi okuymalı 41 yedi. Onu okuyup bolandan sonra ağzının suğunu alıp da gözüne de yani süykeden inşallah gözüne derman bolor diptir şu. Onun bir de ahirin hususiyatı mesela düzlemişliğin ya öydemişliğin bir içyan çakıptır ya bir yılan çakıptır. Şoň yani zeherini ayırmak için bir livan bir ağızcıkta durjagat etmeli. Onun şoňa 7 defa elhem okuymalı. 7 defa elhem okuyup onun her bir defa okuýanda şol liwan suwdan biraz alıp şol çakan yerine de yani bir mek çalıştırmalı. Onun her bir elhem okuýanda şöyle onun 7 defa okuyup bolandan sonra şu suwy çakılan adam, şol mesmum bolan adam içişte inşallah şo o da şefaat tafar dipdirler. Bu havaslan hemmejinde Tebyinul Furqan diyen tefsir kitapta şolardan yani yığnak gelip huzurunda ayetleştirip otur. Hudaý Taala hemmemizi iki dünyada muvaffak aylandırıp, iki dünyada saadet verip, o iki dünyada felah versin. O ovamızı, il halkımız yani günahlarımızı geçip, mağfiret edip yani Hudaýyň söýýän bendelerinden aylandırıp ve meridlere şefa verip, nahak zindanına yatanları da yani Hudaý Taala zindanından azad edip, o şonun ýalyp muşkully doganlarymyz hemmesiniň muşkullyny Hudaý Taala azad edip bersin. We rahmetli ýagyllar, bir bereketli ekinleri Hudaý Taala bize berip bersin. Hemmemiz bir elhem üç tane kul Allah okuýalyk inşallah ahun dediler dua ederler. Cemaatla sporumda hani kilası gelip koşulup otuýan wakan din dünýäňiz awat bolsun, hemmeňizden taňry ýakalyň berýär. Onun da başardyňyz da inşallah şu kilas hemişe dowam tabar ýalyk, bereketli bolar ýalyk, gawy gurunlardan peýdalanarmyz ýalyk inşallah hemişe dualaryňyzda ýatla bolan şu kilasyň telesan hakynda da. We inşallah öz dost oglanlar we hem saýalar we hem karlar we inşallah başardyňyzdan bir nefer iki adam alıp gaýtsak bolsun. Ya has olmada iki adam bir nefer alıp gaýtsak bolsun. Kilasyň oglanyny közeldeýilik inşallah şunu ýalyp gawy jeleselerden musulman dowlaryň hemmesi peýdalansynlar. Wassalamu aleykum we rahmetullah. Ahun nada dua etdiler. Amin. Allahumme amin. Amin ya Allah. Ya Rabbel alamin. Allahumme amin. Amin ya Allah. Ya Rabbel Alemin. Allahümme amin. Amin ya Rabbel Alemin. Allahümme amin. Amin. Rahmetike ya